okuwa öz kelläň bilen girmedin. Eğer sen okuwa öz kelläň bilen giren bolsaň, men senden prostoyca zatlar soradym. Näçe zanak maçerik wa diýdim. Kuprum 2O näme diýdim. Sen neftçigaz bolsaň sen himik bolmaly bilmeläsin. Neftgaz diýen kimge diýip so neftgaz sowda diýip şole o öýüň çykdysyna girdisine jogap beren adama neftgaz diýler. Iqtisadiyat. Hey, davay Britanya. Sen açlayan yetmeseler var men bilem optaro. Kim sowda daşary, vatandaşlar. Ol Neftgaz ütködýär vatandaşlar Türkmenistana. Neftgaz Üniversitesi Sowda we Daşary Iqtisadiyat ministrlerinden. Yo sen diýen de sen näme okuwallar diýen men Ýurapy göçüde Ýurapy bergem gellerden men okuwallar. Ay bidere ol ekenim. Owa şol görnýär şolar ýaly görnýär. Ertir muallimň aýt mektepde. O üniversitetdäki bilem o muallimim kim bolsa şu çağanym getirseňem sorasaň şo bilýär o mektepde okuýanlar bilýär ýanky soralar. Ýöne sen bilen ok. Bolýa H2O näme diýmek? H2O şonu bilýärmi? H2O bilýärmi näme diýmek? H2O. Ol referetme o näme pomujdaly gelýär öğretýärmi? Näme poliçy diýesin bärti? Перегапны как я. Benzin nämeden ýasalýar? Benzin nämeden ýasalýar? Şuňa näme diýen? Benzin nämeden ýasaýarlar benzini? Alo. Bana serem bir zaman Allah Taala söýen adamsyna sen näme şoň gargyny bilýärmi? Düşünülemek şoňa näme şoň mutly hacı arkadagymyň Dini kullanılarak insanları susturun, sabır deyin, takva deyin, zühd deyin ama mücadele demeyin. Göreviniz bu. Bunu yaparsanız saltanat sürersiniz. Size dokunmayız, rahat rahat da yaşarsınız. Sen Allah janyň söýen zat diýen. Sen näme esasyny aýtdyň? Kur'anlar bağımı şol ya hadiste bağımı ayette geçýärmi? Meselem bir minut sen dinle de brat. Bir minut dinle. Sen gurlaýama, gurlamäni ber. Sen ýa-da ahonlar diýen ahonlar men ahonlar bir jogara bersem oturýar. Ýerine otursun o. Sen ahonlar sen jogara soraňa jogap beren o. Şu ahonlaň saýasyna Türkmenistan durýar. Bütün musulmanlar oturýar. Qoňşdy at ýatyka, daşda görek at ýatyka, dok ýakyn men ammatym däldir diýär. Nerden öwrendiň şol Allahyň onu söýýänini? Meselem men Kur'andan, hadisten, Kur'andan we sünnetten, hadisten alýan ilmimi. Eğerde şu taýda ýok bolsa, barda da bar, ýokda da ýok diýen. Meselem sen nerden aldın? Allah Taala söýýän adam prezident boldy diýip. Nerden öwrendiň? Haýta bunu aýtdy. Kur'an ala. Ben böyle bir min. 1 minute. Bir yor. Oraya terep ChatGPT. Maňa owa. Maňa owa. ChatGPT nan ýa-mı ChatGPT? Talip. Bir min dinlädi na, janlar bir min dinlädi. Allah Taala söýen adamsy yurdun paçasy bolýar. Allah Taala söýen adamsy arkadan Allah Taala söýýär. Arkada serdamyz Allah Taala söýýär. Şolan masgarasyna biri söýen okmy Allah Taala? Biri söýen okmy? Şonu dinle bir min. Biz söýmeýär. Näme üçin? Biz söýmedik ol. Allah Taala masgarasyny söýdi. Yanlışyan sen dostum. Allahu Teala Kur'an'a diyor ki, Teret, Allahu Teala için takva sahipleri olan adamlar üstündür diyor. Takva sahipler biliyor mu kimler? Yaxşı iş eden, namazı okuyanlar, orada tutyanlar, sadaka veriyenler, inaşolar takvalıdırlar. Allah Teala'nın önünde. Allah Teala her bir bendesini hemmesini govar yer. Yani düşüyen mi? Prezidentim senin diyanın ne doğru dostum. Ben sana aydeyin. Kime sonra şonu aydan olsa ayda men aytdım deyip. Ne İslam'da ne Kur'an'da ne hadiste olar yalaklar yok. Men sana aydan şunu. Benim ilmim şolar kıda bolmadı yaşlar bilýän. Böyle Allah Teala. Yo, böyle Allah Teala emin diýär ne diýän mi? Ay elimden gelýän etjek bolýan.
Me bu onu Allah Taala sana deyip durmanla sen yurdun yamanlamar sen yurdun söymeli. Sen Men şöyle yu- men yamanla. men yurdu yamanlama oga bara bey. Bana Nerede yurdu? dur bana şu Kur'an yo şu Kur'anla var yurdun söymeli yamanlamalı prezidentin yamanlamalı sen yurdunda ecin dur ecin bir yerde eklent dur kalkın bir yerde eklent dur aile pensala şu yurdu yamanlamalı ya da diğer var mı? Men yurdu yamanlama oga bara bey. Men hökümeti yamanlayan. Hökümet bilen yurt ikisi deňmi? Yo, hükümet değil, sen prezident yamanlayan. Prezident hökümet, prezident näme watan mı? Prezident yurt mu? Prezident, bizim prezidentimiz ol yurt saklı ya. Yo, yurt birçom sen yurdu yamanlayan diýen. Prezident bir şahsiyet. Yurt olsa bir toprakdan ibaret. Mesela men diýsedim, ine men şu rayonyň, ne şu topragy almaly, şu taýyk bermeli, zar etmeli, ona men watan döwni bolardım. Ýöne haçanda men bir şahsiýete diýsem, o şahsiýet hökmünde bolýar. Şu şahsiýet uje yurt değil, zat değil, ol bir adam. Ol adam gider başka biri geler. Ya, Talip, ya, Talip, sen şu anda prezident yamanlamak diyen. Manna dolam, vizyans çeken prezident yamanlayan, haram da diyen, haram da diyen, mağduriyeti bilen diyen. Men prezidenti yamanlamak diýemek, men prezidentin ağzına da sıçmaly diýen gerek yerinde. Sen ağzına sıkayın, ben prezidentime, sen şek yetirsen, men sana karşı, Yaman uğraş var ya su vapşı. Bu da cambariye bastı koyarsa vur ya ötsün öldürün mü seni? Talip buna ne? Olya ho, karşı bolup kayta bağlı ne? Men sana karşı giderim ama mesela yok ben prezidentimin yurdum arkasında men sana karşı gidebiliyim. Bolly mesele değil. Arkadan Karşı giderim lan. sağ olsun Tere- göreceğim. Kepçe, kepkir var mı öýde kepkir, Seret. Kepkir al eline. Eline kepkir al, erkek ol. Prezidentini hylayan mı? Prezidentini hylayan mı? Kepkir var mı öýde? Kepkir eline al. Skavorotkan ap kelýängi. Guryer goşunyna şohrat diýdi. Görýärmi Bara bey? En berkisi gürlejeğim bolýan seni gürleden oklar. Ah Bara bey. Bolýa Bara bey.